hiç düşünüp bilemek. Bir yerde bir hili bulaşıklık var. Men bar diýsem, ýok diýjegine şüphe ýok. Men ýaxşy söýýän, oň söýýäni gar. Dört diwardyr üçegimiz bir bediň. Emma ol şonu da etmeýär müýni. Men gaýkyny söýýän, sen kimi diýän? Ol arkaýyn jogap berýär. Küýküýni. Diýärin, sen bilgeçleýin edýärsiň. Çigişdirýän aradaky duguni. Oň gözlegi tovuklaryň arpasy. Men söýýärim, ýöne arpasyny. Hiç düşünüp bilemek. Ötjek pikirimiz bir ýere gelmän. Bolmajak bolanyny bolmady ekeni. Ola meni söýýär, men onu söýýär.